Ellezî halakal mewte vel haýate. Allah aýdýar, Sizde ölmek-de goýdum, direlmek-de goýdum. Biz şu mahal diri halatda. Oňam hamana bir oturyşykda, bir gülüşikde, sadaja do gön aýdaýyn, bir toýda-da ölüm agzalsa, ynsanyň zehninde bar gelişmeýän zatda. Toýdan, hoşlukdan gürrüň edilmek, iň ynsanyň hoş wagtynyň jelesesi-da dünýede. Indi o saçagyň başy, ýa oglan-uşak saçagyň başynda mişdik, ýa başga jeňňelde, derýada gülüşip duran halatyndan däl. Oňam aýdylýar, Ölümden gürrüň etme, men ýüregim darykýar diýip. Şu gürrüň iştiba gürrüň-dä. Näme diýip? Eý jemagatlar! Eý ýaş oglanlar! Eý aýal-u erkek musulman doganlar! Ölüm agzamaly diýdigi, ölümi agzap, heý-weý men gorkýan diýip darykmaly diýdigi däl ki. Ölüm madygyny agzalmaly ki hemmämiziň başymyzda hökmänlik ba, bä ölüm ba bolsa men şu mahal daýaw boleýin. Ölmäkäm hormatly boleýin, rehimli boleýin. Men ýalta bolmaýyn, güler ýüzli bolaýyn. Işimde dogruçy bolaýyn. Karger-de bolsam, karment-de bolsam, başga işde-de bolsam, çöregim halal ýygnaýyn. Mert bolaýyn, zähmetkeş bolaýyn. Eý, ölüm ma öwde, şo ölüm haçan geljegi belli däl. Şu ölüm gelmäkä, men daýaw bolaýyn. Äsl ölümi agzamak manasy şu mahalky aýdyp duranymda. Eý, ölümi agzaňyzda, ölüm agzamelle, ölüm agzasaň men gorkýan, köplerçe zenanalar gürrüňi, iştiba be. Gorkýaň, gorkýan bolsa günäni äpbermeli. Ölümi agzalmaly, tä uzak günä edilmez ýaly. Ölümi agzalmaly, onuň-munuň aýagyna taýak oklan bory ýaly. Eý, bir gün şi-de gitjek, men-de gitjek, eý, adam öljek-ä, men şoňa myzahym bolmaýyn diýmeli. Agzalalyk döredip ýörmäýin, men Hudaýa barjak bir gün diýmeli. Ölümi agzamaň delilleri, manalary şi. Allaň bizden isleýä, Resulullah bizden isleýän zady şi. Şuny toýda-da hatda meselem-da iň ynsanyň hoş wagty agzalýar-da, näme işgali bar indi şuny agzamaň? Bir wagt adamyň furseti tamam boljak, şo fursat tamam bolýança adamyň göwnüni gör, hormat goý, heleýiňe ýagşylyk et, rehimli bol diýip aýtýaň-da, işgali barmy şu kesiň? Ynsanyň hakyl bilen gitse işgali ýok. Ynsan elm bilen gürrüň etse işgali ýok. Ynsan mantyk bilen gürrüň etse işgali ýok. Ýöne şeýtan bilen gürrüň etse işgali bar. Şeýtan bilen gürrüň etse. Näme diýip? Şeýtan ölümi agzasaň günä beriljek şony bilýär-de. Ölümi agzasaň amalyňda daýaw boljak. Namazlaň kazasyny aljak ony bilýär-de. Oňam näme etýär? Şeýtan we şeýtana ugurdaş meňzeş adamlar Ölüm agzamasana bäş günde hoş boleýli. Ölümi agza tä hoş bolar ýaly. Ölmäkäm men dogry ýaşaýyn, mert ýaşaýyn. Mäkäm boleýin diýip. Muň mysaly kim? Wah kim gowy mysal bolup biljek gözümiziň nury Resulullah jandan başga. Bedir jeňinden hoş bolup gelýänmiş. Öý oba gelipdir. Ýagny Medine-i Münewwerä gelipdir. Rukyýe diýen gyzynyň gumuny guýup duranmyşdyklar jaýlap. Bedir jeňinden hoş bolup gelýänmiş. Medinä ýetipdir, görse gyzynyň Rukyýe diýen gyzynyň razyýallahu anha enemiz Hatyjadan dünýä gelen gyzynyň gumuny guýup duranmyşdyklar. 23 ýaşyndaky gelin Rukyýe-de. Hazreti Rukyýe-de. Emma onda-da pygamberimiz mydam güler ýüzlümişdi. Ine ölümi agzamak diýýärler şe. Aý men ölüm agzasam gorkýan, gabyr ýadyma düşýär, çukur ýadyňa düşýär. Ýadyňa düşsün günäni bermeden çürim. Günähiň yzynda gezmesizlikden çürim. Mähebbetiň kän bolar ýaly, güler ýüzüň kän bolar ýaly, adamlaň gözüne şat görner ýaly. Ölmäkäm erkekleň arasynda erkek, zenanalaň arasynda zenana, musulmanlar mert diýleri ýaly, Hudaýy adamla güler ýüzli diýleri ýaly, meger taryhy beşeriýetde Resulullah aleýhissalam iň güler ýüzli adam dälmi meger? Iň ölümi kän agzaýan adam özde, Serdary alem Muhammed Mustafa aleýhissalatu wessalam. Mydam güler ýüzlümişdik-da pygambarymyz. Däimet tebessum. Mydam güler ýüzlümişdik-da. Fakat wagz berende mübärek gözleri gyzarýanmyşdyk. Ciddi gürrüň berýänmişdik. Fakat nesihat aýdanda mübärek gözleri gyzaryp, mübärek damarlar çykýanmyş. Jany bilen gürrüň berýänmiş. Mydaman güler ýüzlümişdik. Yzy näme? Däimel ahzan. Mydam gursagynda narahatçylyk barmyşdyk. Mutarakimel ahzan. Gursagy narahatçylykdan dolumyşdyk. Mesuliýetden doly-da. Emma mübärek güler ýüzi mydam güler ýüzlümişdik-de. Her kim ihsas edýänmişdik, meni beter gowy görýär diýip. Tüýs musulmanyň ulgusy-da. Aý men ölüm agzamaň, aý ölüm agzalsaň, men zindigim beham görülýä, meň ogluň şoň ahyny ölüm agzamaň, halys şeýtany adamlyk pikirlerdir, biderekdir. Şaýat gowy adamlarda şikefi aýtýan bolsun, o pahyrlar ýalňyşyp iştiba etýä. Belkem saçagyň başynda hamana agzaýaň-da, Häý oglanlam, häý gyzlam, häý zenan, eý är, adamyň başynda ölüm bar, şu ölüm gelmäkä mähebbetli bolmaly biri-birimize. Öleňden soňram gadyryn bilen bir aglanyň peýdasy ýok ki. Ölmäkäk mähebbetli bolaýly, rehimli bolaýly, hormatly bolaýly, biri-birimize şirin bolaýly, süýji bolaýly. Biri-birimize bahylçylyk edip ýörmäýli, biri-birimize içigaralyk etmäýli, biri-birimizi ýykjak bolup ýörmäýli, biri-birimiziň hakyny iýjek bolmaýly, ölüm bardyr, mert bolaýly. Şu gürrüňiň aýby barmaý? Hakyl şu gürrüňi kabul etmeýärmaý? Ynsanyň tähsilaty, ylmy, medeniýet şuny kabul etmeýärmaý? Ýa belki äsli akyl şumy? Ýa belki äsli medeniýet şumy? Ýa belki asly iman we zindigi şimi? Elbetde asly zindigi şida. Asyl hakyl, ak hakyl şyny aýtýa. Onuň üçin Allah şyny aýdýa. Onuň üçin gözümiň nury Resulullah jan şyny aýtýa. Ölümi kän agzaň diýipdir.